Milli parlamentin yol başçysy döwlet başlanmadan adından diplomati jogapkärlik wedipe belinmek bilen gutlap, oňa iki döwletiň we olaryň halklarynyň arasyna dostluk gatnaşyklary hemde iki taraplaýyn we köp taraplaýyn esasy ilkinji nowatda iri halkary guramalarynyň we düzümleň ugry boýunça işiň ösürilýän özara pähwetli döwletara dialog puwtalandyrmak ýaşaryň üstünlikleri arzu etdi. Öz gezeginde diplomat hoşnutly arzular hemde Türkmen topragyna mehirli kabul edilen üçin hoşallygyny beýan edip, Nikaragua Respublikasynyň prezidenti Daniel Ortega Saavedranyň döwlet başlarynda iweren mehirli salamyny şeýlede hormatly prezidentimize berkjan saglyk Türkmenistanyň dostlukly halkyny wursa parahatçylyk we awadançylyk baradaky arzularyny getirdi. Ilçe Alparyan parahatçylyk söýjelikli siýasety we oňyn başlangyçlary netijesinde ýokary halkara awraýyny gazanan döwleti ýurduny wekilçilik etmeň özü üçin uly hormatdygyny aýtdy. Söhbetdeşiň barşynda Nikaragua Respublikasynyň doly ygtyýarly wekili Garaşat hemişelik betarap Türkmenistanyň içeri hemde daşary siýasatiniň esasy ugurlary, döwlet başlarymyň başlangyçlary esasyna durmuşa geçirilýän giňerimli özgörtmeler, şeýlede iri halkara taslamlary bilen tanışdyryldy. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhamedowyň milli ykdysadyýetimiziň kuwwatyny artyrmaga we ony innowasion esasy diversifikatsiýalaşdyrmaga, döwri we infrastrukturany döretmäge, halkymyzyň awadançylygyny ýokurlandyrmaga we ýaşaş derejesini ýygyderli ösürmäge gönükdirilen durmuş ykdysady maksatnamalaryna aýratyn üns çekildi. Şeýlede Nikaraguanyň elçisi milli parlamentiň düzümi we onuň köp ugurly işi hususan ýurdumyzda durmuşa geçirilýän giňerimli özgörtmeliň çäklerini anyp barýan işler bilen tanışdyrly. Şoň bilen baglyqda kanun çykarjylyk ulgamyna gatnaşyklary işçileşdirmäge iki taraplaýyn gyzyklanma bildirli. Söhbetdeşiň dowamyny raýdaşlyk özara hormat goýmak, ananşmak ýörelgeleri esasyny ýoly goýulan köp ýyllyk dialogyň ösürilýän hemde iki ýurduň halklarynyň arasyna dostluk gatnaşyklarynyň berkidilýänligi kanagatlanma bilen belenilip, doşuň çäklerini söhbetdeşler iki taraplaýyn gatnaşyklaryň ileri tutulýan meselelerini ara alyp maslahatlaşdylar. Awraýly halkara guramalarynyň ilkinji nowatda Birleşen Milletler Guramasynyň çäklerini özara hyzmatdaşlyk meselelerini aýratyn üns çekilip, halkara siýasatynyň özara gyzyklanma bildirilýän möhüm ugurlary babatda milli parlamentiň ýol başçysy we diplomat parahatçylygy, howpsuzlyk hemde ähli modernlykly ösüşi üçin etmäge gönükdirilen wajyp teklipleri we başlangyçlary özara gollaw bermek zerurdygyny noktadylar. Şonuň bilen baglyqda Türkmenistanyň başlangyçy bilen 2020-nji ýylyň 6-njy iýulynda döredilen dornukly ulag boýunça dostlar toparyna Nikaragua Respublikasynyň goşulandygy aýratyn noktaly.